Salam, efirde Azatlyk Radiosynyň açyk söhbet gepleşigi. Şuun biz Türkmenistanyň siyasatynda maşgala miras düşürlügi barada görüň eder. Bizim şuunky söhbetdeşlerimiz öňkü döwlet resmiýeti häzir daşary ýurtda hereket edýän opozisiýon Respublikan partiýasynyň egindeş başlygy Nur Muhammed Hanamow we meşhur Türkmen News neşriniň dolandyrjysy Ruslan Mätiýew. Nur Muhammed ağa, Ruslan, salam, hoş geldiňiz. Hemme dinleýänlere salam aleykum. Täzeligimiz Türkmen prezidentiniň ýeketäk ogly nowatdaky ýokary wezipeleri eý boldy. Serdar Berdimuhammedow öz kakasy tarapyndan vitse-premier wezipesine mundan başga da ýokary gözegçilik palatasynyň başlygy we Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň agzasy wezipelere berilendi. Serdar Berdimuhammedow prezident Berdimuhammedowyň syýasy miras düşeri hökmünde kabul edilýär. Oňa ynanylan soňky wezipeler ony häkimet başyna näme derejede ýakynlaşdyrýar? Nur Muhammed ağa, siziň pikiriňiz? Bu soňky adımda İzarlak görsek, Berdimuhammedow öz oğluny köpden beri öz yerine diýsegem ýalňyş bolmaz, taýinlik görýär hem taýin etýär. Näme üçin diýseňiz? Serdaryň soňky ýyllarda ýolbaşçylyk eden hem başga da görewlerde bolan alyp barýan işlerini synak görsek, ol hemme taraplayın bir baştan geçirip şu meselelerde eýem bir tecrübe altın niýenýaly synak görýär. Synak gören nokta şoňa öwretýär. Meselem, Daşary işler ministrligine ornatary boldy. Biraz olap işlep, näme üçin diýseňiz, daş siýasatdan bir tecrübe almak üçin ol bir uly mektep. Ondan soň o hocalıkta synak gördi, senagatda synak gördi, velayet başlyk edip gördi. Ol bu velayet başlyk etmegem ol bilýärmi, döwletiň içinde bir öz başda kiçi döwlet diýenýäli. Näme üçin diýseňiz, şo velayet häkimi bolsa, ol eýem köp zatdan tejribe alýar. Meselem bir döwlete diýenýäli, ýa-da kişi döwlete ýolbaşçylyk etmek. Ondan şoň içinde o hojalygym bar, senatam bar, iqtisadam bar, sosial meseleler var. Hemme taraplayın adam işlerine tejribe alýar. Deputatam bolup gördi, o kanun dörediji organ. Ondan özüne gerek tejribeni alyp bilýär adam. Şo ýerde işlerine deputat bolanlar. İnnem bolsa döwletiň hökümetin başyna dälle şoň ornatary hökümine häzir eýem ýokary derejede ýokary etapda tejribe alýar hem şoň üçin hemme taraplayın bir özüni synak gören soň, özü tejribe alanan soň bir taýin kadir diýip şeýle netije gelip bolar. Meselem, näme üçin muny beýtýär Berdimuhammedow? Berdimuhammedow bu düşünýär ömürlük dälligini, saglyk ýagdaýam bolmagy mümkin, başga sebäplerem bolmagy mümkin. Adam näme? Ömürlük adam ýok. Şoň üçin öňünden şular ýaly taýinlik görýär diýsek, men pikirim boýunça şo ýalňyş dälli pikir etýän. Näme üçin diýseňiz, özüm Niýazow oğluny şo kabinet ministriniň ornatary hökmünde işledi. Häzir oglam şo derejede. Konstitusiýa kanuny boýunça Berdimuhammedow prezidentlik görünýän eýlenne konstitusiýa boýunça meclisiň başlygy bolmaly. Onu görýäňizmi? Öňünde böwet bolmaly ýaly ona aýyrdylar. Ondan bunun arkasında duran adamların kömegi bilen Berdimuhammedow döwlet başyna geldi. Edil şoň ýaly oğluny gelecekde öz yerine taýin etýär diýip men pikirim şeýle. Ruslan, siziň pikiriňizçe Serdar Berdimuhammedow üçin nähili syýasy mümkinçilikler açylýar?
Serdar Berdimuhamedov için ähli mümkinçilikler açılýar şu wagt. Biziň çeşmelerimizin aýtmaklaryna görä 2-3 ýylyň içinde Serdar belki prezidentin kürsüsine oturur diýen gürrümler bar. Ol gürrümler boş yerden gelenap, ol gürrümler ýanky güýç edaralaryň işgärleriniň arasynda gürrüm edilýän zat. Olaram hemme zady syn edip oturýarlar, hemme zady görüp oturýarlar. Häzirin Serdar Berdimuhamedov ministrler kabinetiniň ornbasary wezipesine geldi. Hemem howpsuzlyk geňeşiň hataryna da girdi. Ministr kabinetiniň başlygynyň ornbasary. Ýokary gödegçilik edaratynyň başlygy. Hem döwlet howpsuzlyk geňeşiň aglagy wezipelerine Serdar Berdimuhamedov berilip, onu senat guruluş öňümçiligi ministr wezipesinden boşaltmak barada karara geldi. Indi şol güýç edaralaryň ýolbaşçylaryň arasynda çalşyklary bolmagy mümkin. Mysal üçin aýtmaklaryna görä Çary Amanow ýanky neme Savbeziň başlygy, sekretary, baş sekretary, howpsuzlyk geňeşiň baş sekretary, Milli howpsuzlyk ministrligiň wezipesine gelir, ministriň wezipesine gelir. Milli howpsuzlyk ministri, häzirki milli howpsuzlyk ministri bolsa, MWD, ýanky içeri işler ministrligiň başlygynyň wezipesine gelir diýen gürrümler bar. Diýmek, Serdar üçin bir neme nähile edip aýtsam, ýollar açylýar. Bir häzirki hakyky güýçli adamlary olar birazjyk çetleşdirjek bolýarlar. Oň maksadym Serdary güýçlendirmek. Şonýalyk gürrümler bar häzir ýurdum içinde. Ruslan sag bolyň. Efirde açyk söhbet gepleşigimiz şu gün we syýasy miras düşürlük temasyndan görüň edýäris. Prezident Gurbanguly Berdimuhamedowyň ogly Serdar Berdimuhamedov aslynda kim? Gelin gysgaça maglumat ediňläli. Resmi tercüme halyna görä Serdar Berdimuhamedov 1981-nji ýylyň 22-nji sentýabryna Aşgabatda ýeniden doguldy. 1997-2001-nji ýyllarda Aşgabatdaky Oba Hojalyk Universitetinde bilim aldy. 2008-2011-nji ýyllarda Russiýanyň Daşary işler ministrliginiň Diplomatiýa Akademiýasyna halkara gatnaşyplar. 2011-2013-nji ýyllarda Jenewanyň howpsuzlyk merkezinde halkara howpsuzlyk boýunça ýokary bilim aldy. Media maglumatlaryna görä ol 2014-nji ýylda Türkmenistanyň Ilymlar Akademiýasynyň ilymlaryň kandidaty diýen derejäni aldy. 2016-njy ýyla çeni ýurdun Oba Hojalyk pudugyna Daşary işler ministrligine we Türkmenistanyň prezidentiniň ýanyna Uglevodorod ferişdeleri boýunça döwlet agentligine ýokary wezipelerdi işledi. 2016-njy ýylyň noýabryna mejlise deputatlygy saýlandy. Ondan soňky geçen gysga döwrüň dowamyna Türkmenistanyň Daşary işler ministriniň ornbasary, Ahal vilayatynyň häkimi hemde Senagat we Guruluşyk önümçiligi ministri wezipelerine bellenildi. 4 çağanyň atasy Serdar Berdimuhamedov prezident Gurbanguly Berdimuhamedowyň ýeke-täk ogludur. Serdar Berdimuhamedowyň syýasy karierasy sähel wagt mundan ozal başlandy. 4 ýyl boldy. Parlament agzasy we mejlisdäki wezipelerden soň Daşary işler ministriniň ornbasary we Senagat hem Guruluşyk önümçiligi ministri wezipesine berlendi. Bu döwürde onuň syýasy miras düşer bolmagy Türkmenistanda resmi derejede hem tasdiklandy. Ýadyňyzda bolsa, mundan 2 ýyl ozal döwlet telewizionyasynda prezidentiň ogly wabatynda nesilleriň dowamlylygynyň nyşany ýaly sözler gaýtalap ulanyldy. Sport çärelerinde prezident ogluna simbolik häsiýetde estafetalary gowşurdy. Serdar miras atly aty minip çykdy. Emma soň onuň syýasy karierasynda ençeme wagtlap uly özgörüşlik bolmady. Ol türkmen alawaýlarynyň bileleşigi ýaly wezipelere baş tutanlyk etmek bilen çäklendi. Onuň hökümet başyna indi golaýlamagyna näme sebäp bolýar? Näme üçin bu edil häzir başa barýar? Nur Muhammed Hanamow, siziň pikiriňiz? Men pikirimi alyp görsek, menni adam näme geleceğini pikir etýär, özüm ýaşy bir çeneyetinden soň onun näme biz doly maglumat alyp bilemizok, näme şunu ýetýän Türkmenistandan bir hakykat barada maglumat aljak bolsak gatykyn
Onunla da prezidentin öz ýagdaýy barada. Pışmışlar aýrıya, käwir habarlar ýelýär, saglygynın uğru ýok diýip. Ýöne özünden gowy öz ýagdaýyny bilýän adam ýokdur. Şoň üçin men pikirim boýunça öz ýagdaýyny bilip, öňünden taýinlik görýär diýsek ýalňyş bolmaz. Şoň üçin ogluny ýanky aýdyk geçişimi diýäli bar etaplarda bir öwredik geçdi. Iň ýokary derece diýen ýaly şu mahalky ýagdaýda şoňa getirdi. Gelecekde diýmek haçan bir zat bolaýanna taýin kadr diýer ýaly ýagdaý göretdi. Näme üçin bu edil häzir başa var ya Ruslan prezident Berdimuhammedowyň ogluny özüne orunbatar edip edil häzir bellemegi näme aňladýar siziň pikiriňizçe? Mening pikirimçe ol bir garaşylmadyk habar däldi. O zady bir bolmagy mümkin ýakyn wagtyň içinde bolar diýip hemmesem pikir etdiler. Biz hatda geçen ýyl noýabr aýynda da şular ýaly habar çap etdik. Novost buduşy времени diýip käbirler üstümizden gülenen mondular. Ýöne hakykatdan 3 ay geçen soň Serdar Berdimuhammedow ýanky ýokary gözöýçilik palatasynyň başlygyny wezipesine geldi. Näme üçin edil şu wagt? Bir käbir synçylaryň aýtmaklaryna görä, prezident Berdimuhammedowyň saglyk ýagdaýy onçokly bir gowy däl. Hemem indi Serdar üçin hem eger diýeli şonýalyk bir hökümet çalyşyk bolsa, eger diýeli prezident öz wezipesinden gitse ýa-da ölse, Serdar üçin bir wagt gerek da özüni bir şol neme ýokary eşelonlarda gowy edip duýmak üçin, özüni görkezmek üçin, başga bir hökümdarlar bilen neme iş ara gatnaşygyna girmek üçin diýmek gepin gysgasy oňa bir wagt bermeli da, oňa wagt gerek. 2-3 ýylyň içinde ol has hem öz güýjüni köpelder, öz adamlaryny goýar gerekli ýerlere, an şeýle hökümet çalyşyk gözüňe tutulýar, şolar ýaly bolar diýip pikir edýäs. Sag bolun. Prezidentin oglunyň täze wezipelerine ýurtda amala aşyrylan konstitusiýon reforma nukdaý nazaryndan seretsek, sizin pikiriňizçe nähili mümkinçilikler döreýär? Ýatlasak 2020-nji ýylyň sentýabrynda 2 palataly parlament döredildi. Ähli ihtiýarlyklar onuň ýokary köýüne berildi. Bu kanun üdgetmeleri prezidentin esli wagtlap ýitirim bolmagyna soň we keseldigi baradaky gürrüňleriň güýçlenen wagtynda başlanypdy. Gurbanguly Berdimuhammedowyň şeýdip prezident wezipesini ogluna berip özüniň hem häkimet başynda galmaga taýýarlyk hökmünde kabul edildi. Şol çäreler şol konstitusiýon reforma vice-premier Serdar Berdimuhammedow üçin nähili mümkinçilik açýar? Nurmuhammed Hanamow. Bu mümkinçilik synak görsek ýa bir eýleki döwletiň tejribelerini ulantyp diýen ýaly pikirde Berdimuhammedow üçin bu bir tejribe boldy Gazakstanyň ýagdaýy. Nursultan Nazarbayew öz görewinden nähil ýagdaýda bolsa köp wagtlap döwlet başynda bolan soň ýaşa bir çene ýeten soň inni hakykatdan hem bir gapdaly aýrylaýmaly ýaly netije gelip hakykatdan hem prezidentlik görewinden aýryldy. Aýrylyp ýöne dolu aýrylanok. Öýdi ýanky bir Gazakstanyna uly ýanky derecede diýsek prezidentden hem prezident bilen deň diýen ýaly ýöretýän guramaň başyna geçip. Berdimuhammedow hem şu zatlaryň hemmesini göz getirip 2 palatalyk döredip, 2 ýokary palataň başyna geçip. Öýdi aýrylaýan prezidentlikden ýöne özünden dolu bar ihtiýarlar aýranok. Mümkinçiliklerine aýranok. Şoň üçin bir de şu ýanky aýdyp geçişimi diýäli
öňünden hem gaçya, öňünden gaçya diýsem ýanlış bolmaz. Hemme zat öňünden taýinlik görýär, taýin etýär. Şey diýemin erte berun şol oğluny men aýrylýan oğlum prezident diýip şo orta çykarmagy şu meseleni ol mümkin. Men pikirim boýunça bu zatlaryň hemmesi bir daşdan görülüp bir öňünden bir uly taýinlik görülýär diýip aýtsak ýalňyş bolmaz. Ruslan, sizin pikiriňiz? Onu bir taktik aýtmak mümkin däl şu wagt. Sebäbi şu gymyldylary olaryň özleri bilämese bir näme niýet bilen edilýär, näme maksat bilen edilýär. Häzir Aşgabatda synçylaryň aýtmaklaryna görä prezident eger öz häzirki wezipesinden gaýtsa, eger diýri bolsa, sagdyn bolsa, onda ol ýanky Milli Geňeşiň başlygynyň wezipesini geçer diýen pikirler bar. Şolar ýaly gürrüňler bar. Serdar bolsa, elbetde on häzirki wezipesini geçer prezident bolar. Konstitusiýa taýdan seretsek, hiç bir çäklenmeler ýok. Şol klan üçin, şol maşgala üçin olur. Etjek zadyny edýärler konstitusiýa bilen. Inha Milli Geňeş gerekmi? Döretdiler. Ol gysga wagtyň içinde. Täze vice-premier wezipesi gerekmi? Döretdiler. Ana guruluş ministri, ýene guruluş haritler ministriniň wezipesi ýokdy. Onu ýöriti Serdar üçin döretdiler. Şoňa şol wezipany berdiler. Diýmek, olar islendik zadyny edip oturýarlar, isleýän zadyny edip oturýarlar. Hiç hili bir çägi ýok. Hiç hili çäklendirmeler ýok şolar üçin. Umuman islendik siyasi özgörüşlüğün oňyn täsirleri bolýar. Gelin göz öňüne getirip göreli Serdar Berdimuhammedow Türkmenistan üçin oňat variant bu siyasi we ykdysady özgörtmelere getirer, belli bir mümkinçilik döreder diýen pikirler sizde dörýärmi? Nurmuhammed Hanamow. Doğrusyny aýtsam, Niýadow ýoglaryna da ýerine kim geçse de ýagdaý gowlaşar diýip pikirdedik. Ol diňe menem däl, köp adamlar, köp siýasatçylar şunu ýaly pikirdeldi. Ýöne durmuş görkezýär. Berdimuhammedow döwlet başyna gelenden soň üýtgeçlikler bolmady. Gaýtap käbir meselelerde öňküden beter boldy. Halkyň ýagdaýy has erwetleşdi. Şoň üçin ogly ýerine geçende de bir umumi şuma halka ýagdaýlary düzeder diýip men pikir edemok. Näme üçin diýseniz, rejimi saklap, öz ähli ýanky garnaşlaryny ne diýeli Berdimuhammedow prezident boldy, kakasynam diýeli hemmesini goramak üçin şu rejimi saklamak mejburuna galar. Näme üçin diýseniz gorku bar. Rejim ütgäýenne ertesi bolan wakalara jogap bermeli. Şoň üçin ola bir ikincidenem bir ýanky şuma halky ýagdaýda ýaşaýan adam öz durmuşyny aňsat ütgetmez. Beýle birden bolaýanna da over uly ütgeçlikler bolar diýip pikir edemok. Käbir reformalar bolmagy mümkin. Meselem ýanky Özbegistanam görelle bolbiler. Edil Karimovň döwri ýaly, käbir reformalar geçirilýär, käbir zatlar hakykatdan halka tarap ýedi dolam bolmasa öwrülýär diýsem ýalňyş bolmaz. Şoň üçin belki de bular ýaly variantam bolbiler. Şoň üçin öňünden planda tor diýip aýtmak kyn. Ýöne umumy Türkmenistanyň hakykatdan hem ýagdaýy ýetkiziljek bolsa, şuma halky rejimiň hem şoň Berdimuhammedowyň ogly ýerine gelýänne ütgär diýip pikir edemok. Şoň üçin bular hemmeti öňden aýrylmaly. Başga hakykatdan hem
yurdun ýagdaýyny düzüljek. Esasam yaş nesiller şu mahal yurttaşına da yetişen akıllı bir başarcan adamlar az değil. Şu demokratik saylaw bilen şolar ýaly adamlar saylansa, şonu hakykatdan hem durmuş Türkmenistanyna ütgemek mümkin. Haýsada bolsa bir mümkinçilik dörödör diýen pikirler sizde dörýärmi, Ruslan? Mende kän döranok sebäbi Serdar aýtmaklaryna daýyndy. Men onu özüm tanamok elbetde, ýöne şoň bilen işläp gören adamlar, şonu okudan adamlar, Jenewada okudan adamlar, şolaryň aýtmaklaryna görä bir gowşak adam diýip häsiýetlendirýärler onu. Ol öz bir biz inisiatiwny, ýa-ni öz inisiatiwasy bolmadyk adam diýip häsiýetlendirýärler onu. Ol elmi dama atasynyň aýdan zadyny, kakasynyň aýdan zadyny edýär. Ol yerini ýetirji, ol bir özünden şu öz inisiatiwasy bilen kakasynyň ýanyna baryp şunu şunu şey edenimizde näýli bolardy diýip hiçem baryp bilenak diňe aýdan zadyny etmeli zadyny edýär diýerler. Ýöne elbetde bir eger diýelen gözüňimize ýetireli prezident Berdimuhammedow gitdi, oň ornuna Serdar geldi. Elbetde bir nähili bolsa bir kiçi reformalar, bir kosmetiski reformalar bolar. Sebäbi bir umidim bar. Mysal üçin Serdar Berdimuhammedow daşary ýurtda öz bilimini, ýokary bilimini, magisterski bilimini Jenewada, Şwitsariýada aldy. Daşary ýurdu gören, günbatar döwletleri gören adam, bir göz garaýşy, dünýä garaýşy birazjyk bir demokratiski bir bol diýip pikir edýäs, umid edýäs. Hemem Serdar ýaş, häzirin 39 ýaşynda, eger şu prezidentlik wezipesine gelse, prezidentin kursyna otursa, bir 43-44 ýaşynda diýildi. Olum bir häli ýaş adam da bir dünýä garaýşy, ýaş adamyň dünýä garaýşy. Şoň üçin bir ütkömeler bolar diýip umid edýäs. Ýöne bir kardinal ýa-ni bir düýpden bir çalışyklar ýa-da ütkömeler bolmaz elbetde. Sebäbi oň ýanyndaky adamlar hiç ýere gitmez, dogry däme? Ýa-ni geňeşçiler, maslahatçylar, kömekçiler, olar ýaly häzirki oturanlar, olar ýaly Niýazowyň döwründe de işläp ýören adamlar. Şo döwürlerden, şo zamanadan galan adamlar elbetde eger Berdimuhammedow, prezident Berdimuhammedow gidaýsa, şol adamlar Serdaryň ýanynda da galarlar, hemem onu bir ýa-ni oň siýasatyny görkezmeli bolarlar da, nire gitmeli, näde etmeli, şo zatlar. Ruslan Mäteýew, Nurmuhammed Hanamow gepleşigimizde gatnaşanyňyz üçin köp sag bolun. Sag bolun. Açyk söhbet gepleşigimiziň nowatdaky sanyny geçirip gutarýarys. Ýene duşuşýançak hoş sag bolun. Gepleşigimizi halan bolsaňyz like goýuň we paýlaşyň. Saglykdy görşeliň.